Gurbanjan, näme ýazjak onam sowgat Aýazbaba? A aýtmaly däl-ä Wepa kaka, syra. Berekella. Bolýa, syr bolsa, syr içiňde sakla-da ýazaýber. Hemme şunýanak geldi gorkup eý. Ine gorkman geldim-ä men. Ýör, bol gijä galýas. Ýör onda. Agam şu saňa öýe barsyn diýdi. Näme üçin? Meňkä aýtmak. Galan zadam görer. Baja, daşyndakylar ýeňle diýip arkaýyn oturaýmaly ekeniň. Hawa, arkaýynja oturaý diýjek, maýla-ow. Men bilýän, bilýän. Sen diýjek bolýan zatlaryň hemmesini bilýän. Üýtgeşik aýtýaňmy? Hä? Ýa aýdym üýtgeşikmi? Ýa özüň üýtgeşikmi? Ýok. Eý, näme? Ýa sen aýratynmy? Aýratyn aýtjakmy? Gyz bakaryň bilen aýakgabyňa seredýändir. Ýo, ýo, gyz bakar diýmegin. Gyz bakman gitsin. Ýola-da maňa görünenok. Uzak ýol aýa. Masgara edýän. Ana gyzlaram gelýär. Hä? O nämäň toýy? Seni öýerýäs. Kime diýdi ony? Kakama diýdi. Ýene-de maňa çaýam gerekkä naharam eşigimi ütläp berseň bolýa okuwa gyssanýan. Mä, seňkem düşnükli. Aý. Ýörsene näme aýtýarsyň? Gül ýalak boldumy? Gaýtmakak aşyram tabşyryp tabşyryp.